Ahlinize salam. Bu dersimizde kitapxana programını yazmagy görürüz. Bu soňky dersimiz. Kitapxana nädip ýazyp biliriz? Python'da elektron kitapxanamız bolsun. Kitap alıp, kitap içine goşup bilerimiz yani. Meselem, onun için näme etmeli bolýar? Biz ilk bilen kitapxanany emele etmeliýär. Bizim bir uly kitapxanamız bolmaly. Onu haýsy görnüşde ederiz? List ederiz. Kitapxanamız list olur. Şunun içinde kitaplar olur. Kitaplar mesela. Beýleki kitaplar şular yani kitaplar durur. Kitapların ýöne haýsy informasiýalar bolmaly? Kitabyň näme gerek bize? Kitap näme bolmaly kitabyň içinde? Kitabyň ady bolmaly we kitabyň awtory bolmaly. Öňüm ýazyp şoňa meňdeşek bir zat. Ady we awtor diýip, kitabyň ady Görol, awtory Murat diýip. Ine şular yani bir kitabyň içinde listin içinde köp kitaplar olur yani her kitapdan adı ve awtor olur. Olaram tuplet ýazar. Ine kitabyň özü tuple olur. Şular her aýsy bir tuple içinde kitabyň ady we awtor bar. Ve bu ýerde ýene bir tuple, ýene bir tuple ve hemmetem kitapxana adly bir uly listin içinde bolar. Ve biz bu ýerden gerek kitabymyzy alyp bileriz. Yani listden bir zady çykarmak üçin näme bolýardyk? Remove ederiz gerek kitabımızı. Eğer kitap koşacak bolsak, mesela şu yerde bir taze kitap koşmak istersek, ilk kitabın adını, son awtoryny taplığın içinde yazarız, koşarız. Ondan sonra bu kitabın bunun içine koşmak için näme ederiz? Nokot diýeriz. Listlerde koşmak için append ulanýardyk. Append ine şul kitap diýeriz. Şul gelir. Ine şeyde kitaplarımızı koşup ya da alıp biliriz. Onu ne edip yazarız? İlk bilen kitapxana deyip bir list emele getirelim. Kitapxanamız helki görkezişimiz ýaly uly bir list bolmaly. Şunun içinde kitaplar ve kitapların içinde de adlar ve awtorlar tapylan içinde bolmaly. Onun için mesela kitapxana deyip yazalım. Kitapxana. Bir kitapxanamız. Şu näme? Başta bir boş list entek içinde kitap yok. Kitap biz goşarız. Indi bize näme görkezmeli şu ýerde? Bize nämeler gerek ilk bilen? İlk bize näme gerek? Kitap goşmaly biz. Kitap goşmaly. Yani kitapxanaň içi boş şu wagt. Ondan soň näme edip bileriz? Kitap alyp bileriz. Mesela kitap goşulandan soň kitap alyp bileriz. Oldal al. Ondan soň näme edip bileriz? Indi şu kitapy goşduk aldyk. Ýöne biz kitapxanaň görmek üçin şonu ekrana çykarmaly. Print etmeli. Kitap goşarız, alarız. Onun için funksiyalar ýazarız aýra-aýra. Goşmak üçin, almak üçin. Ine append ýa-da remove diýip funksiyalar da ýazarız. Ve soň biz hemme kitaplar görmek üçin, muny görmek üçin hem print etmeli ekrana. Näme etmeli? Kitapxanany görmeli bolar. Kitaplar ýa-da gör diýersiz mesela. Görmeli bolar. Formatdan görene gör diýersiz. Ondan soň näme edip bileriz? Indi biz kitapxanany ine goşduk, gördük, aldyk. Onan while'ın içinde ýazar. Yani while'de sebäbi gaýta ulan bolýar. Ondan soň näme edip bileriz? Indi kitap gördük, aldyk, goşduk, işimiz bitdi. Näme etmeli? Çykyş gerek. Çykyş üçin hem näme ederiz? Çykyş goýarys. Çykyş. Ine bize başda näme etmeli onda? Biz näme etmek isleýän bolsak, şonu görkezmeli bize menü görnüşinde. Kitap goş diýmeli, kitap al diýmeli, kitaplar gör diýmeli we çykyş görkezmeli bize. Onu nädip ýazarys? Menü diýelim, bir menü emele getirelim. Menü näme bolsun? Şular ýaly 3 tany şular ýaly goýsak näme edip bilýäs biz? Bir sekund şunu goýja ýazalyň. Gitdi olam, neyse. Kitapxana diýelim, list diýelim. Indi helki görkezenlerimiz menüde bolsun, bizim bir menümüz bolsun. Deňdir diýäs. Şular yani 3 tane koşuduruna koysak biz aşağı setirlere geçip yazıp bilýäs ine şeydi. Şular yani yazıp bilýäs. Mesela birinci diýsin. Bire bassa näme etsin? Kitap alsın mesela. Kitap yok koştun. İlk kitap koşmaly. İki bassa näme etsin? Kitap alsın. Kitapxanaň görmek üçin näme etsin? 3'e bassın. Kitapları görsün. Kitapları gör diýsin. Ya da kitap sanawy diýsin. Kitap sanawy. 4'e bassa näme etsin? Çyksın. Çykyş üçin bolsun. Şeýdem bir boşluk goýalım.
Ine şular yani bir menü bizim menümüz bir string boldy. Ine şular yani kitap koşsun, alsın, görsün. Ine menü nädip çykýar görelim. Menü print edelim. Mesela başta bize ekrana çıkaracak zady şu bolmaly. Şonu görelim. Ine menümüz kitap koşmak üçin, almak üçin, çıkış üçin ve kitap tanawy. Endi biz bulary işletmeli her aýsy üçin bir aýry funksiýa ýazmaly bolýar. Onu nädip etýäs? Bize ilkinji gerek zat näme? Kitap koşmaly biz. Kitap koşmak üçin bir funksiýa ýazalyň. Meselem, def diýip ýazýas funksiýany. Funksiýanyň ady näme bolsun? Kitap koş bolsun. Endi bize näme gerek kitap koşmak üçin? Näme koşmaly biz? Ikisini ütgeýji gerek. Ýani şu ýerde kitap koşmaly, nämeň içine koşmaly? İlklen nämäni koşmaly? Kitap koşmaly. Meselem kitap diýelim. Kitap. Kitabymyz näme diýipdik biz? Onam şu ýere ýazarsyň. Ene kitabymyz, şu kitap koşmaly biz. Nämeň içine? Listiň içine. Onda bize näme gerek? Bir list gerek we kitap gerek. Kitabymyz nämedi biziň? Tuple. Onda kitabymyz näme? Tuple. Onu nämeň içine goşýas? Ikinji ütgeýjimiz näme? Mesela bulam ütkap durýar her kitap goşup alanmyzdy. Bu nämedi? Listdi. Ulu kitapxanamyz. Ine bu list bolýar. Näme bolsun? Meselem sanaw diýil, kitap sanawy. Sanaw list. Soň ine bu sanaw ulu kitapxanaň içinde print etýäs. Sebäbi bu kitapxanaň içine kitap goşup alyp aýra-aýra kitapxanada ýeke-ýeke ýazandan bir sanaw diýip bir list emele getirýäs. Şoň içinde ýazyp gidibermeli soň. Indi näme etýär? Sanaw diýip bir listimiz boldy şu wagt bizim. Ine şu ütgeýjiň içinde goýduk. Indi şoň içine näme goşmaly biz? Bu kitap goşdy ýa, goşmaly. Goşmak üçin näme ulanýardyk? Ine şu ýerde append diýäs. Ine şu kitabı alýas. Şu tapylmyzy sanawyň üstüne append edýäs, goşýas. Onu näde goşýardyk? Append funksiýasy näde ulanýar? İlk bilen listimiziň adyny ýazýas. Listimiz näme? Sanaw. Goşmak üçin nokat diýäs. Append. Ine bu ýerden çykardy. Self object, yani haýsy objekt goşjak bolýas biz? Näme goşmaly? Kitap goşmaly. Ine şu ýerdäki şu ütgeýjini şu ýerdäki sanawyň içine goşmaly. Kitap diýdik. O ýerden soň haýsy kitap näme ady awtoryny soramak üçin onam aýra ýazarys. Şu wagt häzirlikçe şunu goşalyň. Ve bize kitap goşan soň näme diýsin? Ekrana bir ýazgy çykarsyn. Print diýsin meselem. Kitabyňyz goşuldy diýsin meselem. Şeýsin. Indi muny çykardy. Muny çykaran soň näme etsin meselem? Ekrana yani kitabı goşarsan belki biz başka kitap goşmasak ya da almasak başka işler etmemiz için näme etmeli biz täzeden ekrana gelmeli, menü gelmeli. Onun için näme diýsin? Print diýelim mesela. Menü üçün enter basyň diýsin mesela. Indi enter basla menü näde gitmeli bolýar biz? Bir boş input goýýas. Bir boş input goýsak bizim programmamyzyň başlayan ýerine gelýär. Mesela şuňa gelýär. You know while'ın içinde ýazar sonu. Häzir onu görürüz. Indi näme gerek bize? Kitap goşduk. Indi näme etmeli biz? Kitap almaly ikinjimiz. Ine kitap näde bolmaly? Def diýäs. Onam edil ýokarda hyýaly bolar. Kitap al diýelim mesela. Näme gerek? Kitap aljak bolsak, ilki aljak kitabymyz gerek. O näme görnüşde? Tuple görnüşde. Ondan soň näme gerek? Sanawymyz gerek. Sanawymyz näme? Sä şu sanawyň içinden çekip alýas kitap. List de. Ne şular yani? Biz näme ýalňyşlyk goýardyk? Bir ýerde iki nokat goýmandyrys. Şular yani etdik. İki nokatları unutmaly da. Möhüm. Indi näme diýäs? Edil goşmak ýaly bulam. Näme diýdik? Indi şu ýerde kitaplarymyz bar. Listiň içinde ondan almak üçin näde bolýas? Listden bir zat çykarjak bolsak näde çykarýas? Remove diýäs. Remove bilen çykarýardyk. Onda näme diýäs? Şu list nokat remove. Haýsy kitap çykarjak bolsak şol kitap. Onda näme diýäs? Sanaw listimiz kitaplarymyň şu sanawyň içinde du häl goşan kitaplarymyz sanawyň içine geçdi. Şondan append ýa-da remove. Bize remove gerek. Nämen çykarmaly biz? Kitabı. Kitap diýäs. Indi biz şu ýerde ýazan kitabymyzy şu kitaphanadaky sanawyň içinden remove etýär, çykarýar. Çykardyndy. Şu funksiýany işletsek şo çykýar. Boldy. Indi nämesin kitap alamysan? Näme diýip çykarsyn? Näme diýsin? Kitaby aldyňyz diýsin mesela. Soň näme bolsun? Näýende şunu çykarsyn. Menü gitmek üçin şular ýany edin. Ýoksa işiniz gyn bolar diýsin. Şular ýanysin. Indi näme gerek bize?
kitabı goşduk ine şu sana watly bir listin içine. Kitab şu yerde goşduk. Ondan soň kitap almak üçin ine şu sana watly listin içinden kitabı remove etdik, ayırdık, aldık. Indi näme gerek bize? Definition, indi 3-nji dadymyz galdy, 3-nji funksiýa. Her aýsy üçin aýra-aýra funksiýa. Kitap sanawy görkezmeli bize şol. Näde görkezindi? Onuň üçin näme etýäs? Kitap sanawyny görkezjek bolsak bize näme üýtgeýjiler gerek? Meselem näme diýilýär? Kitap sanawy diýelim meselem. Kitap sanawy funksiýamyzyň ady şol görkezmeli. Indi o ýerde haýsy üýtgeýjiler gerek? Kitap sanawy görmek üçin bize kitaplary ýeke-ýeke görmek kökmanmy? Yok, kitap hukman da bize. Diňe şu ulu sanodak, şu list görkezse boldy bize. Kitaplarym şoň üçin de sebäbi. Diňe şu listi nämesin görkezsin, onu näde görkezmeli bolýar? Print etmeli bolýar. Onda bir de şu sanaw atly liste goşdyk hemme kitaplar. Şu sanaw atly list bize print etse boldy ýany başga zat gerek de. Onda bize içinde diňe näme gerek? Helki goşun kitaplarymyz. Yani şoň sanaw gerek, şu kitaplaryň sanawy. Şol gerek. Indi onu näme etmeli, näme işe yaramaly bu funksiýa? Şonu print etmeli. Haýsylary kitaplar ýöne biz indi print sanaw diýsek näme etýärdi bu? Print sanaw diýsek hemmisini izgider print etýär. Aşaklygyna print etmek üçin näme ulanýardyk? Aýra-aýra print etmek üçin for görpdik. Ene for diýäs. Her indeks üçin. Sebäbi ine şul listin içindäki her bir indeks, yani kitaplaryň her aýsyň indeks bar. Ine bu 0, bu 1, bu 2, yani her bir element üçin näçe sany element alsa şonça gezek. Yani mesela 3 tane kitap alsa 3 gezek. Her aýsyny aýra-aýra setirde, yani birinji setirde birinji kitap, ikinji setirde ikinji, üçüncüde de üçüncüni aýra-aýra print etmek üçin for I diýäs. Her bir element üçin. In nämenin içindäki elementler üçin? Sanaw. Sebäbi kitaplar näde? Sanaw atly listiň içinde. Näme etýär? Näme etmeli? Ekrana çykarmady. Biz kitap sanawy görmeli. Näme etýär onda? For I in sanaw diýdik. Yani her sanawyň içindäki her kitap üçin şo kitaby print et, aýra-aýra setirlerde. Onda näme diýäs? Print diýäs. Nämen print etmeli biz ilki bilen? Nämen print etmeli? Adyny kitabyň. Ady gerek bize. Kitabyň adyny görkezsin. Yani şu yerden adyny görkezsin. Mesela ikisam boşluk goýanym. Ondan soň näme gerek? Oturuk mandal. Şular ýany goýaýyn. Ýerdem iksany. Author gerek. Kitabyň ady we author gerek. Indi biz näme gördik? Format metodyny gördik ilkinden. İlk şu ýere geleliň ýanada. Ine kitaplar näme diýipdik? Tuple. Şu ýerde ady bar, bu ýerde author bar. Onda şu ýerdäki meselem ine şunun indeksi näçe adynyň? 0. Munyň indeksi näçe? 1. Indi bize şu kitap içinde duran kitap tuple. Ine şu I element mesela birinji element şunun 0-njy indeksi. Ine şu kitabyň 0-njy indeksi ine şul ady bolýar. I 1 diýsek ine şu kitabyň birinji indeksli element näme bolýar? Author bolýar. Onda biz şu ýere format, yani print edemizde format diýip näme print edip bileriz? İlki bize ady gerek. Ady nerede du? Aýynjy elementin, ine şu elementin 0-njy indeksi, ine şu ady, ine şu ýeri. Şu gerek bize. Onda I 0 gerek. Ady diýip duran ýerine. Haýsy element bolsa şonuň 0-njy indeksi, ine şu. Birinji indeks nämedi? Authordy ine. Tuple'ın içinde 2 tane element var. Bu 0, bu 1. Onda ikinciye gelecek zadım, ine bu ýere gelecek zadım I 1 bolýar. Ine I 1 author bolýar, ine şu ýerdäki bu I 0 kitabyň ady bolýar. Onda biz format bilen şo ýere eltmeli. Onda näme diýäs bu ýerde? Nokot diýäs, format diýäs. Format indi birinji boşluğa indi şu ýere getirmek üçin näme ulanýardyk? İlk bilen şular ýany ulanýas formatda. Bu ýerde şular ýany goýas. Indi birinjiye geljek zat. Häzirki wagtymyz doldy. Muň izin indi göreriz.